Bäşinji jelese dersi Sehihe Tirmiziden. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal, kal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal, badiru bil a'mali seb'an. Hel tenzurune illa ila fakrin munsin ew ginen mutgin ew meradin mufsidin ew haramin mufnidin ew mut ew mevtun muchizin ew deccal fe şerrun gaibun yuntezaru ew saate ew saatu fe saatu edha ve emr ew kema kâle aleyhissalatu vesselam. Peygamber Huda aleyhisselamyň mübarek kepleri Ki sahabalaň imanyny, etigadyny, ämalyny dogrulamazdan şim aýdan zatlary. Amallara tizlemäň sünnedi, amallary gijä goýmaly däl. Her wagt her zaman towfyk bolup dursa, şu amal salyhy gijä goýmaly dälden. Bu pygamberimiziň aýdan kepiniň mefhumy şu boldy ki, siz amallara tizläň. Aýa siz şuňa intizar çekýäňiz. Ýa intizar çekmeýäňiz meger bir garyplygy ki näme etjek seň ýadyndan çykarjak. Bir algy boljak, bir bergi boljak, bir musybat başa düşjek, bir harç boýnuňa düşjek. Oňam şony ödejek bolup sen başga zady eliň ýetjek ýa şoňa gözleşýäň muny. Sen şo baryň bilen ýani sen amal etmeklik gerek. Ew gynan mutgyn ýa bir baýlygy ki adam gümrah etýär, baýamda O giňişlik bolanda, soňram palan derejä baramda, palan bir ýagdaýa baramda men şeýtjek, beýtjek. O belli-de adam şoňa ýetse, näme etsin, ynsan ýoldan çyksyn. Ki, geçen gijelerde şu iki zadyň gürrüňi bolup geçdi. Pygamberimiz ýene öwde boljak ky zatlardan gorkuzypdyr. Şular bolsa bolamaly biziň ýaşaýşymyzda. Ew meradin mufsidin ýa bir meriçilik eden fesada çekýär, ýarawyňy alýar. Ýagdaýyň ýok. Awal janyň sag wagty etmäpdirsiň, indi miriçilik öwden gelse gelamaly. Miriçilik keteniň çebesa Hudaý saklasyn adamlar bar, peşew dähretini-de başla bireli. Şoňa intizar çekýäňizmi diýip, Pygamber Hudaý aleyhisselam. Şu taýdan gaty gorkmaklyk gerek, öwden näme barlygy belli däl. Ew haramin mufniden ýa bir garrylygy ke sen fena etýär. Garrylygy ki adamy aradan çykarýan zat. Şeýle bir adamyň garrymaklygy mümkin, Kuranyň, Allah Tagalaň aýtşyna görä, ki awwalky bilýän zatlaryny adam ýadyndan çykarýar. Oglanjyk bolýar, nihaýatdan o emeklemä barýar. Şol günlerden öňünçä amal etmeklik gerek. Ýa bir ölümi ki hemme zady aradan nabud etýär, aýyrýar. Onda haçan geljekdigi belli däl. Aw dejjal diýipdir, ýa dejjal ki feşerrun gaýybun. Bir basyryl ýatan bir ulakan bir şer şu. Deçjal bir basyryl ýatan şer. Ol ahyr zamanda boljak. Şaýat biz görmäýli. Ýöne gelse ulakan bir bela boljak adamlaryň başynda ki ýun tedar şoňa gözleşilýär. Ýa kyýamata gözleşýärmi diýipdir. Ölenden soňra näme? Kyýamat kaýym bolýar. Peygamber Huda aleyhisselam özi aýdypdyr şony ki näme? Iza mate ibnu Adam her wagty ki insan öldümi näme bolýar? Kamet kyýamet bolýar. Kyýamet kaýym bolýar. Ýani ölenden soňra kyýamatyň başlaýar, kyýamaty ferdi. Fes-saatu adha we amar o kyýamat Hudaý saklasyn o beter bir gaty zat, beter bir kyn zat. Otam şu taýdan Peygamber Hudaý aleyhisselamyň şu mübarek kefine görä haýsy bir haýry iş bolsa badiru bil a'mal Tizläň şoňa diýipdir. Gijä goýmaň. Haýyr iş ýüregiňe düşüp du, çem gelip du, aý soňram ederin diýseň, soňram şoň adamzada nesip etmese görä kyn ýaty. Imam Tirmizi rahmetullahi aleyh soňram babu ma ja fi zikril maut diýip ölümi agzamaklygyň hakynda pygamberimiziň aýdan kebini getiripdir. Şu ölüm bir hakykat. Hemme kişini kabul etýär. Bir wakaýaty ki seni hemme zatdan juda etýär. Indi şu hesap et. Bir adam bir başyňa düşmese adam düşünşen akla şony. Hemme zatdan juda çeker. Yani hemme zatdan alyp galjaklar. Odam şu hemme zatdan alyp galjak zada kem pikir etmeli. Ondan sonra näme? Seňde hiç zat ýok. Çünki Hudaý tebarek we taalaň şu wagt şi maňa saňa berip duran nimetleri akyldan haryç zat. Ýani akyl bir adam akylly adam bolup, men bir mysal uraýyn, şuny biziň hiç haýsyny kabul etmeýär. Mysal uraýyn. Sen şu wagt birine sermaýa berseň. Birine sermaýa berseň, özüne diýen sen şuny bir ýyl işle. Näçe hamana 100 million tümen sen şoňa sermaýa berseň. Sen şu bilen işle. Näçe işleseň, näme peýda görseň, näçe? Çenderçen, o näme diýe? Hemmesi özüňki diýe. Biz kabul edermi şeýle bir sermaýa güzary? He? 100 milyon sen getirip berdim. 100 milyon elti falanyň eline ber. Ay falany menden sana sermaýa işle şuny. Näme işleseň ýylyň boýunda hemmesi özüňki. Bula bir. Ikilenjiden ýene bir haýyr etjek men saňa diýen. Näme işleýän bolsaň, näçe peýda gören bolsaň, şo peýdany men senden 10 barabar satyn aljak diýdi. Ikilenji peýda, ikilenji ýagşylyk. Ýene bir etjek işim bar diýse, näme etjek? Şu 10 barabar peýda gören, senden 10 barabar peýda alan zadymy Ýamaşsada ýene seň özüňe berjek, hemişe seňki bolsun diýse. Şul adam näme diýerler adamlar? Akly üýtgäpdir muň diýerler. Diýerler diýmerlermi? Kellesi dogry däl muň sermaýa beren özi. Peýdasy bar ýok şoňky. Ýamaşsadan oň peýdasyny 10 barabar satyn alyp. Ýamaşsada ýene şoň özüne bermeklik Hiç kim şuňa akyl diýmeýär. Allah tebarek we taalaň maňa saňa mähribanlygy mundan beter göňde. Zendigi beripdir 40 ýyl, 50 ýyl, 60 ýyl. Muňa sen näçe näçe gyýmat goýjak? 100 million gyýmat goýjak sen şuňa. Bir adam şo öldürende näçe million pul alýarlar. Sen faş öz wujudyň özüne näçe sen gyýmat goýmaly. Bu 7 gat asman, 7 gat ýer nagadar Hudaý taala nygmat berip dur gije gündiz. Muňa näçe gyýmat goýmaly? Muňa gyýmat goýup bolmaýar. Hop indi şyk berlen nygmatyň gybalynda aňyrda näme etse? Näme haýyr hasenat gazansaň, özüňki her sogabyňa da azajyga on sogap berjek. Azajyga on sogap. Osam ondan göňe galýar 70 bolýar, 700 bolýar. Wallahu yudaifu limen ýeşe yhlasyňa görä artdyryp dur. Indi şo näme sogap gazandyryň özüňki? On on barabar azajygy oň ýerinde kyýamatda da ebedi jennet berjek. Hem bu dünýäň berjek, hem o dünýäň berjek. Allah tebarek we taalaň edip durmak gawulygy, ýani akyldan haryçdy. Başga forum bir nemetçi. Ýöne şu nygmatlaryň mukabylynda şu zindigi maňa sermaýa edip beripdir-de, ölüm geljek pygamberimiz aýdypdyr. Ki şu ölüm bizi şu gawulyklardan, şu sermaýalardan näme etjek? Juda etjek, alyp gitjek. O agaç ata mindirseler, gelmez ýola gönderseler, garaňky gabra inderseler, neçek geçer halyň seniň? Agaç ata mindirseler, mindirjekler da bilýän, talaja bar-a, mindirjekler şoňa. Set derset mindirjek. Agaç ata mindirseler, göter ha göter. Gelmez ýola gönderseler, öwrüp gelmeli diýen gürrüň ýok. Garaňky gabra inderseler, salajaklar, salajaklar, salajaklar şeýle. Neçek geçer halyň seniň? O şu biziň başymyzda bar. Ýöne Pygamberimiz sada aýdypdyr, Aksiru zikre hadimil lizzat, ýani el-maut, şu ölümi kän ýatlaň diýipdir. Şu dünýäniň lezzetlerinden, dünýäniň süýjüliklerinden, dünýäniň gafyl etýän zatlaryndan sizi alyp galmadan çürim, aksiru zikre hadimil lizzat, şu ölümi kän ýatlaň diýipdir. Her kim serder geriban fikr etsin, şu 24 sagatyň içinde näçe daýyga fikr etýän şu ölüme. Men fikr edeýin şu wagt. Gabryňa şada girmeli, tüýnüksiz jaý, ne deşik bar, ne zat bar. Şo gap-garaňky ýerde goýup gaýtjaklar, bar ýokuň üstünde ebedil-ebed ta kyýamat ýatmaly. Ondan soň näme boljak bolsa, şo şo tap bir güne näçe daýyga fikr etýär. Hanabada bolup öýde aýal oglan gyşan bilen oturagul ölüme pygamber fikr et diýipdir haşy. Şu ölüme fikir ýatdan çykygly. Şo taýdan şu dünýä höwes köpeligli. Şu dünýä höwes Pygamber şeýle diýýär, "Aktiru zikre hadimel lizzat." Şu dünýäň lezzetlerini döwýän zat bar. Şu dünýäň lezzetlerinden seni kesýän zat bar. Şu dünýäň boş haý-höwesinden seni daşaltýan zat bar. Boş haý-höwes-de. Haçan galjak weli de, hemmini alyp galjaklar. Şony kän ýatlaň. Hany ki biziň zindigimizde şony ýatlamak ýok. Şo taýdan mana hem ulamalar, fukahalar murakabetul maut diýip bir amal Fikr etmeklik bar-a. Fikr etmeklik bir ýyl ybadatdan gowy diýýär. Tefekkuru saatin, bir ýyl, bir sagat pikir etmeklik 60 ýyldan diýip gelýär, köplenç hadysda-da bar, bir ýyldan. Bir ýyl ybadatdan gowy diýipdir. Oşa fikir etmek, iki dizini gujaklap, şu gabra fikir etmek. Beter bir gerekli zat musulman dogan. Gaty bir peýdaly zat. Şon insan günäkärçilige näme oklaýar? Peygamber aýdypdyr, "Ad-dunýa ra'su kullu hatiýa" diýipdir. Şu dünýä, dünýä talebi hemme günäniň başy diýip. Şu hemme zady şu çekýär seni. Şu dünýäniň içinde at ba, abraý ba, pul ba, magam ba, mensep ba, riýasat ba. Şu zatlar adam günäkärçilik oklaýar. Oň şu taýda musulman dogan, şu pygamberimiziň şu aýdan zadyny bar-a, şuny kän ýatlamaklyk gerek. Hadisiň yzynda gelýär, ki kana Osmanu iza waqafa ala qabrin baka. Hazret Osman radıyallahu anh her wagtyky bir gabra baranda, nirde bir gabyr bolsa aglardy diýýär. Hatta yabulla lihitu. Ta ki näme? Sakgaly öl bolar diýýär. Şu kadar aglapdy, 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 sakgal öl boldy. Faqila lehu tuzkarul cennete wen nar fela tebki we tebki min hada. Cennetden cehennemde gürrüň bolýar. Cennetiň gürrüňini onda aglaňak, cehennemiň gürrüňini aglaňak. Sen şu gabyr görüň sen aglaýan näme başla diýipdir. Onda aýtdy diýe. Faqala inne Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal. Pygambermizden eşitipdir da bir kepiki. Innel kabra awwala menzilin min menazilil ahire. Gabyr diýenleri ahyrdyň menzillerinden awwalky menzil şu diýdi. Aňyrda menziller bar. Gabyrda ýatmaly ta kyýamat çenli. Ha meýdan mahşer bolýar. Hesap kitap bolýar. Tereziň başyna barmaly. Amallar paýlanýar. Syrat köprüde öwde du. Algyl bergiler geljek. Hemme zat Hudaý Tagalaň bimesal zadyň ona jogap berjek. Menzil menzil Şol awwalky menzil näme kyýamatdan? Min menazil ahire, gabyr awwalky menzil şol. Fe in neja minhu. Şimdi bir adam şundan nejat tapdymy? Şu gabra sag aman girdiňmi? Fe ma ba'dahu aysaru min. Ondan soňra aňsat diýipdir. Iňki gürrüň stadiýasy diýýär. Şu sag aman şundan imanly gabra girdiňmi? Ondan soňra aňsat boljak. We illem ýenju minhu. Eger bir adam şundan nejat tapmasa, femma ba'dahu eşeddu minhu. Ondan soňraky beter gaty boljak. Düýnüň bir deňir sorýar, Hajy ahun şu namazymyň sogabynyň ýarsyny diýe men birine bagşlajak diýýär-de. Namaz okypdyr, nefil diýe farz, şoň sogabyny men ýarsyny birine bagşlajak. Men sen ne ýarty bagşlajak diýdim. O kamyl bagşla-da sen bagşlaň, ol senden azat duran-a. Sen namaz oky, bir nefere bagşla. Namaz oky, Hemme adamlara bagyşla. Sen sogabyň jaýynda dur, hemme adamlara-da barabar ýetýär. Ol oturyp pöleşilýän gürrüň ýok, bu dünýäň gürrüňi däl, ola o dünýäň gürrüňi. Allah kabul etse, hemme kişi deň. Ol Hajy ahun şo namaz okaýanak diýdi. Şo namaz okaýan adama şol sogabynyň ýarysyny berjek. Men gurban men namaz okaýan adamyň ne dugasy kabul bolýar, ne sadakasy kabul bolýar. Ýüzügende nur salihin ýok, günüň şu daraň direň bolýar. Namaz okaýan adama Dogaň kabul bolmaýar eseň. Meger ki Allah hidaýat et diýmeseň bara. Oň ne sadakat kabul bolýar sen namaz okamaýan adam. Gaty iş kyn ýaty bir adam şunda bir namaz gitse. Olam aýtdy diýär ki Pygamber Hudaý aýtsam şeý diýip aýtýar ki gabyr awwalky menzil şundan nejat tapsaň soňra aňsat şundan nejat tapmasaň yzky mundan kyn diýdi. O Pygamber sallam aýdypdyr şuny ma raýtu manzaran kat Illa al-kabru afza'u min. Men kän ýagdaýlary gördüm kyýamatda diýipdir. Kyýamatyň hakynda o dünýä pygamber äkitip görkezipdir Allah Taala. Jenneti görüpdir, cehennemden porum-porum ýagdaýlar görkezipdir. Allah Taala. Hemmesinden beter kyn şu gabyr diýipdir. Şundan wehşetnakrak zat men pygamber Hudaý sallam şada näme? Men görmedim diýip. Otam şu taýda musulman doganlarym Şu ölümi çyndan ýatlamaklyk gerek. Çyndan ýatlamaklyk gerek. Şuny oturyp pikir etmeli şuňa baka men öljek şu. Ýatdan çykyp şu. Hemme adam ölýär. Günde güne çagyrylyp dur şu. Biziň ýüregimize çönak. E, men ölmeli şu. Çyndan ölmeli ha şu. Wagan şu dünýeden gitmeli. Bar ýoklugyny äpberip gitmeli. Ýürege çönak. Ýöne gulaň gapdalyndan geçýär. Gulaň gapdalyndan geç. Kella iza balagatit taraqiya we qila men raq. Şol gün geljek. Wa zanna annahu'l firaq. Wal taffetis saqu bis saq ila rabbika yawma idinil masaq. Fela saddaka we la salla walakin kezzebe we tawalla awla leke fe awla. Summa awla leke fe awla. Kella, hergiz beýle däl diýýär Allah Taala. Bu form bolmaly däl, dünýede gaýgysyz gezmeli däl. Jennet cehennem hak. Iza balagatit taraqi, ol wagtyka jan karkara gelse, Wa qile men aýdyljak şonda men raq. Kim doga okaýan ma? Ýetiberi okaýan kim ma? Ýasin okaýan kim ma? Gidiň getiriň. Wa qile men aýdyljak men raqin dem etýän kim ma? Kuran okyp dem etjek kim ma? Perişdeler inýär diýe şonda. Öljek wagtyň. Rahmet perişdeleri de gelýär diýe. Azap perişdeleri de gelýär diýe. Men raqin kim äkitmeli şuny? Kim äkitmeli şuny? Şonda inende adam Şu göz şonda açyljak diýe. Başga bir dünýäň bolýar adam. Şoň adam başga bir dünýäň boljak. Ida balagati taraqi ol wagty ki jan karkara gelse adam haşlap ýaty we qila men aýryljak men raq kim äkitjek şuny raqi kim äkitjek kim şuny we zanna ennehu'l firaq adam şol gün ýagyn etjek çyndan şepir gitmeli şu gün. Şol gün ýüregiňe düşjek, şol gün gözüňe geljek. Wa zanna ennehu'l firaq. Jan çykman durjak. Wal teffetis saqu bis saq. Baldyr baldyra ýapyşsa diýýär. Sandyrap sandyrap adam şonda jan çykjak. Nirä gaşyny alyp barýarlar? Ila rabbike ýewme izinil mesaq. Öz Hudaýyndan ýaňa. Şol Hudaý ki eneminiň göwresini ýaradypdyr-a, şoňa gaşyny alyp gitjekler. Ila rabbike ýewme izinil mesaq. Fela saddaka we la salla. Betbagty görýäňmi diýýär Hudaý Taala. Fela saddaka. Näme dogra dogry diýdi bu diýýär. We la salla. Näme namaz okydy diýýär. Walakin kezzebe we tewalla, haky inkar edip, namaz zatdan ýüz öwürdi diýýär. Namaz nägadar möhüm bolmaly? Allah Taala sana namazy getiripdi. Awla leke feawla, waý seniň halyňa diýýär Hudaý Taala. Thumma awla leke feawla, waý seniň halyňa. Ayahsabul insanu en yutraka suda. Insan güman etýär öz halyna goýlarmyka diýip. O dünýe ýok diýip aýtýaňmy diýýär Hudaý Taala. Alem yekun nutfe, bir damja suw dädim o diýýär. Min meni şehwet suwdan. Ýumna oklandy. Thumma kana alaka, gara gan boldy. Fehalaka Allah ýaratdy. Fesawwa el aýak zatlar barabar etdi. Fejaale minhu zawjeýni zekere wal unse. Şundan erkek etdi, zenan etdi. Eleyse zalike biqadin ala en yuhyiyel mewta. Aýa şol zaty mukaddes ki, meni seni şu borum ýaradypdyr bir damjadan, aýa şol kadyr dämi ölüleri diriltmeklige. Ke beşek şol Allah kadyr. Olam şo taýdan musulman oglum, şu gara gaýgymyz şo bolmaly. Dünýä mukadder. Hudaý Tagalaň beren rızky bar, mukadder. Ulamalar meňzetdiler, bir tanker ryzk bar. Mysal beripdiler da, düşündirjek bolýar bir zady. Tanker ryzk bar, seň ryzkyň Allah mukadder. Baý bolmaly, garyp bolmaly. Sen hor etjek ýa Hudaýa görä bolsaň. Ýöne dogrudan ne gitseň şo etjek, egriden ne gitseň şo etjek ýöne. Ýöne dogrudan gitseň, halaldan gitseň, rahat ýetjek, gawulyk bilen ýetjek. Ýöne şo sen ýetjek ryzkyňa şu bir şir bagla, iki şir bagla, üç şir bagla şo ýetjek. Şaýat bir täze çykardyň. Çaka gitjek, çakmaga gitjek. Biderege gitjek. Ryzk diýenleri sen şu iýjek, içjek peýdalanjaklygyňa diýdi. O ýygnanyňa diýilmeýär. Sen şol Hudaý Teala mukadder eden zady ýetjek. Oň şo taýda musulman ogullam özümizi bihut kösemäni, bäş wagt namaz jemaaty öz boýnuňa wajyp bil. Şundan galmaklyk ulakam bir günäkärçilik. Allahu Ekber diýip dur, Hudaý ulakan diýip dur. Sen şun emeli bir Hudaý ulakan tutmaly zindegi. Hayya ala sala geliň namaza garşy, hayya ala fela geliň nejata garşy. La ilaha illallah, Allahdan başga ilah ýok. Şo lähzede ynsan haýsy bir zada meşgul bolup, şony ileri çekip namaz jemaatdan galsa, haly şo aýal bolsun, aýal ilah bolýar. Dükän bolsun, dükän ilah bolýar. Iş dert bolsun, iş dert ilah bolýar. Nefsiňe görä gitseň, nefsiň ilah bolýar. Haýsy bir zada meşgul bolup namaz jemaatdan galsaň, şo seň ilahyň bolýar. La ilaha Illallah bolmaýar şu zada. Emeli bolmaýar, dili bir zat diýýär. Oň bolup durşy başga bir zat. Şo taýdan inşallah taala indi Hudaý taala beter mähriban. Ýa Hudaýymyz islegi bar ýöne. Biz hemişe şuň o gapdan aýdylman galýar. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ey Muhammed Mustafa her wagt ki meniň bendelerim senden sorasalar. Allah nirde? Daşmy, ýakynmy? Fe inni qarib. Allah da men ýakyn men diýipdir. Ýöne men näme etýänsem? Ujibu da'wated da. Men bir dogasy şon ejabat etýän, kabul etýän, işini dogruldýan, şoň işiň ugruna düşýän, şony düzeltýän ýa Hudaý Taala. Siz näme ediň diýýär. Fel yestejibuli diýýär. Size meň ugruma düşüň da diýýär. Wal yu'minu bi diýýär. Maňa muhlas boluň da diýýär. Doga edende doga edip işiň bitenden soňra başga birini etýän diýýär. Felyestejibuli men ejabat etýän. Ida daani her wagty ki men çagyrsana ujibu men jogap berýän Hudaý Taala. Felyestejibuli siz maňa jogap beriň diýýär. Jogap berme diýenler näme şoň ugruna gitmekdir. Hudaý Taala bir doga edende bolýar. Bolar işiň diýip dursa bilýäňmi? Emma etmese, kabul etdigi bolarmy şo? Kabul etdigi dä-da. Ejabat etdigi dä. Eýni şu Hudaý Teala biziň dogamyzy kabul etjek diýşi ýalak, ejabat etjek diýşi ýalak, näme felyestejibuli. Siz maňa ejabat ediň diýýär. Men hayya ala sala diýip dur. Maňa secde etmeli, maňa ruku etmeli, halal saýgarmaly, haram saýgarmaly. Ha, dogan gardaşyň hakyny bermeli. Felyestejibuli wal yu'minu bi. Men Allaha diýe mu'min boluň. Ýani men aýdanyma görä boluň. Muhlis boluň diýe. Oň şu taýdan do terefe da şey edämişdi. Do terefe keffän saklamak fikir. Allah hemize towfik bersin. Wassalamu aleykum we rahmetullahi we.